Gepleyen <gip> Azadlık Radyosu. Esselamu aleyküm hormatlı dünnleyiciler. Efirde Dünya Türk Möylörü Gepleşiyyumuz Mikrofonu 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 Mikrofonu

Dırnaklarına geyim gezimine ve tas renkine çenini barp yetti. Yana daş keşp qadaganlığı dine bir çeşirilen doğdoklar uzoldulun kırpikler ya da boyolun dırnaklar bilen çeyaklenmedi. Azatlık radyosunun havarçıları yurtta inni ayağınların afta uluğuların ön oturucunun oturmaklarına ruhsat verilmeyenliğine Dünya Türkmenlerin bu sani Türkmenistan'a daş keşp bir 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 11-nji aprel 28-nji aprel aralygyna kronologiýasyna ser dowamyny soňky 3 hepdeniň dowamyny bu tema boýunça kardeşim Sehra Gulanla biniň hemde Gödel Hudaýberdi ýewanyň taýýarlan maglumatlarynyň peýdalanyldy. Ilki başta hakimiyetlerin gödü doğduğunu botoks ettiren gelin gıyılara düşdi. 11. Aprilda da tık radyosu ilkinci gedek Türk girdilen botoks kadığınlığı varada haber verdi. Şunlar Marve vilayetinin bayramalı şehrinde kanun koruyucu idarelerin işyerleri gözürlük salonlarına aylanıp gelin kızları kevir gözürlük hizmetlerini amala aşırmanın kadağındığına Olor Olur bu kadağınçılığı bozun gözürlük salonlarına ve gelin kızları pul cerimesinin salıncaktığını hem de oların onlar şuna çenli türme tutsağlı vilen yüzveyiz olup duydur duyduryarları.

Masaj kärhanalarını we beylekleri öz üçin alanyny ony habar berdi. Türkmenistanda gözellik salonlary köpçülükle yani ýapylýar, kosmetika hyzmatlaryň we prosedurlaryň hemmesi diýeni ale gadagan edildi. Diňe delik hanalar açyk galyar, işi diňe saç gyrkmak bilen çäklenýär, hatda ulara saç renklemek hem gadagan edilýär. Adatlyk radio özüniň habarcylarynyň maglumatlaryna görä bu goýdagyňçylyk, gözellik salonlaryna, delikanalara we masaj edýän kärhanalara degişli, olaryň näme diýen hyzmatlarynyň ähli ornuslary diýen ýalyk gadagany edildi. Ähliisi manikyr, pedikür, kosmetologiýa, masaj, depilasiýa gaş bejermek, hiç kim işlap bilmeýär diýip adatlyň Aşgabatda köçeşmelerinden biri ýaragär Marwoy bayramaldan soňra Botoks gadagyny 19-njy aprelde Balkan vilayatyna baryp ýetdi. Azatlygyň çeşmeleri güýjürgeýän Botoks gadagynyň mümkin bolan sebäpleri barada maglumat berdiler. Olaryň sözlerine görä Balkany 4 ýyl ýerli gözellik birini dodoklaryny Botoks ettiripdirler. Ýene soň olaryň dodoklaryna mikrob aralaşyp erwetleşipdir. we gangrena emele gelipdir. Türkmenistanda kosmetika hyzmatlary hödürleýän gödürlük salonlarynyň işine girdilen gadalanlyk Balkan welaýatyna hem baryp ýetdi. Ýurdun Günwatar welaýatynda gözörlük salonlary köpçülikleň ýapyldy. Mundan başga da häkimetleriň balık balak gelin gyýdlary we şortu, gysga balak geýen erkek adamlara gözegçiligi güýçlendi. Sewitde giýjek klubların käwiri hem ýapyldy. Adatlyk radiosynyň Balkan habarçylarynyň maglumatlaryna görä gözörlük salonlarynda kosmetika hyzmatlary ve prosedurlaryň hemmesi diýen ýaly gadagyn edildi. ler gözöllük kızızmatlarına şolsanda koşmaça kırrpı koymak doğudonnu çeşirrme kızmatlarını hüdürleyen kısmet doğlukları işsiz aldı politya oların iyişini gadagan edip oları soğa çeker ve o dil düll hatalyar Diyip Balkanını çeşməmiz 19 aprelde ayttaaya yerli resmiler gadançılığı sevbinini düşündürüp bu baradakı resmi kararı görözme yerlri yerli kanun doğrure cedaraların bir nəçe işəvilensöhtteş olan havaçılarımızz bu çərelerin balkanaava çəhrinde doğ onlu 4 oku çııyıdık sonu bilen sağlık problemalarının dörüme ulen bağlançıkladığına yarlar. Balkanda dör sani oku uchigit, shahirin bir gözöllük salonundaki kismi toaliga dodoğuna botoks ettirip onu chishir diyar. Sonru olarin dodoqlarina mikrob aralashib, ervetleshyar ve gangrena emele geliyar. Shonun sonru bu barida ashqivanda shikait yetiyar deyip, cheshmeyimiz belledi. Balkana dünge bir gözörlük salonlar dəl giyicək klublar yapıldı. 20. apreldə də atıq radiyotu dünge gözörlük salonlarının giyicək klublarının yapılmağı yada botoks qadağınçılığı dəl etəm. Həkimiyyətlərin xas taqiqi polisi işgərlərinin Türkmen paytotunun aşqabadın köçölörünü venanların dırnaklarını bağırla başlanıklarını xavar verdi. Aşqabadın köçölöründə və tövürəklərdə güyüşlü polisiya qodavçılığı davam edər. Azatlıq radiyotunun xavarçılarının sölörünə ura, polisiya işgərləri düzgünü bozanları gözleme uçin köçölörlərdə qodavçılığı gədə ...geçip gədə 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 gədə

20-nji aprelda Adatyň Aşgabatda habarçylar ýokary klass mekdebi okuwçylarynyň arasyny gürrüňdeşlik geçilip emeli dodoklary we kosmetik ferişteleriniň urunulmagyna garşy we şoňa meňdeş beýlik çäreler barady gürrüňdeşlik işleriniň geçirilýändigini habar berdiler. Türkmenistanda häkimetleriň raýatlaryň görnüşine gözegçiligi badalyar. Saç renklemek, saç kesmek, manikür, botoks we depilatsiýaly kosmetik hyzmatlara girdilen gadançylyklardan soň giyim talaplary hem hatky üçlendirildi. düşündürüş işleri şunları oku zaylarında hem alınıp varlar. Azatlık radyosunun haberçileri Aşkabad'da ki tonka vakalar var arada haber veriyorlar. mekteplerinin moda göre köynek giymekten, yüzüne kosmetika çalmaktan ve dırnaklarına manikür etmekten saklanmalıdır. Mektep okuçularına bu talaplar varada mektep yolvaşçıları ve bilim işaretleri ile geçirilen duruşçuklarda haber verildi. Adatlyň habarcyçylyg töwürlerini öraşyşlar ýaly ýygnak ýa-kynda per kararly kitrawynyň we hitrowka diýilýän ýeriniň orta mekteplerinde geçirilipdir. Her 10 günden bir edek mektep okuwçylary meclisler zalyna ýygnanarlar we olor bilen gadaýynlyk temasynda düşündürüş işleri alınıp barlar. Olara ýüzüne kosmetika çalmak gadaýyny diýerler. Manikür we pedikür etmegi şeýle hem dürli görnüşde biçilen köýnek geýmegi gadaýyny diýerler. Hem medat dine bellenilen görnüşde bolmaly. Ne başga wagtda peçeşmelerini biri gurun berdim. 25-nji aprelda Atlantik radiosynyň habarçylary Leva Poe Marsewitlerini häkimet wekilleriniň budjet işgärleri bilen duşup geçirip aýal ýyllaryň arasyna tv i gözellik wagt edýänliklerini habar berdiler. Gelin ýyllardan uzun ýakaly köýnek kemek kelilerine ýaglyk tanmak talap edildi. Turkmenistan'da ayalgidların daşkı keşfine godoqçiliklor barha güçlön yer. Hakimiyetler indi bu godoqçiliklori dına köçölörde, godolluk salonlarında, kanalarda ve yokoru kucaylarında del, eyse dövlet edara kerhanalarında him batlandır yara. Aşavatdan levap ve marı velayetlarına yürüyta barla toporlar gelip, Turkmenaba çeherinin mekteplerine, çağalar bağlarına ve sağlık edaralarına aylandılar ve işyerlerin daşkı keşfini barladilar. Marı velayetinde bolsa büccet işyerler vilen yığınaklar geçirilip, goşu gödörnä içinde tebiyil gödörlük propagandası öňe sürilýär. radiosynyň Libapda habarçysynyň maglumatlaryna görä geçen hepde geçirilen bu barlyklarda muallimlerden, terviyeçilerden we saglyk işçilerinden diňe milli egin eşikleri ýagny uzun ýakaly köýnekleri geymek, kellelerine ýaglyk daňmak talap edildi. Mogullýemler, terbiýçiler we saglyk işgärleri ýüzüniň ýa-da saçlarynyň gara reňkde taýdan hem mecbur edildi. Dirnägi öz gün goşmaçy dirnäk we kirpik doktorundan ýüzüne botoks etdiren mogullýemlere, terbiýçilere we saglyk işgärlerine giňe wagtyňda şu emeli oýlandyryndyklary, kirpikleri, aýyrmata saçlaryny gara renki boyamasa, onda olaryň işden boşadyljakdygy dödürildi. İşgärlere bu zatlary düzetmek üçin bir gün möhlet berildi. dip türkmen awatly muallimlaryň biri anonimlik şertinde 25-nji aprelde gurrun berdi. Häkimetdir, eger gelin güýdiniň saçy sar boyolun bolup bolsa, ony gara reňkli boýamaly. Ýöne TV ýygy taýdan saçy sary bolan aýal gyzlar näme etmeli? Bu soraga jogap bermeýär ýöne häkimetdir, milli egneşikleri, milli lwazlyklary, milli däp-dessurlary aýyly saklamak babatda wagyz-nezihat işlerini geçirýänler aýdyarlar. ara hereketmäden soň dünýä türkmenleri dowam edýär.

Bu toks bilen giyirişlən gödəvçülük çəriləri baştada da aydışımı ziyali, ayal qiyyilərin afta uloqların ön oturgucunu oturmaqlarına çəkləndirmə giyirdilməq bilen utqoşdu. Tədə qadaganlıqlar var adı hiç ili qanun yada, cəmiyyətçiliqə məlum bu çəriləri dilden alp bariyarlar. Azatlık Radyosu 27. Aprelda Yalgızların hafta uloğuların yöngünnə kotrucunun oturmaklarının yol polisiyas tarafından çayaklendirilənliyini xabar verdi. Yöne bu çayaklendirmə dünə bir uloğun yöngünnə kotrucun ayağlar üçün çayaklendirilmə ulan çayaklendirilmə ulan çayaklendirilmə Durmuş duruyan gidler için toylu vaatlarının kreyine alınmağı ve berilmegi hem çayaklendiriliyar. Türkmen sandy häkimetleriň ayal gýydylara gözegçiligi güýçlendirilip, olaryň daşky keşbüne garidan gadanlyklarynyň sany gün sayyn artdyary. Paýtaht Aşgabaty we ve Balkan welaýatynda gelinler üçin ak reňkdeki toýly bermek we almak gadan edilýär. Balkanda ayal gýydylaryň ulung öň ýolowçu oturyjyna münmeüne hem gadanlyk girizildi. Marwelaýatynyň köçeleriňde gadanlyy bozon ayal cerime jerime salynýary. Aşgabatda we Balkanda habarçylarymyň maglumatlary ýaşlaryna görä durmuşa çykýan gelinler üçin ak reňkdäki toý libaslaryny bermek gadan edildi. Balkan welaýatyna habarçymyz bu gadanlyklaryň üstüne ýene ikisinin goşulandygyny aýdýar. Birinciden aýalgy ýyllara ulung öň ýolowçy oturgujyny münmek, ikinciden sürüjilere aýşam saat 8-den soňra ulugy denan ýolowçy mündürmek gadan edilýär. Awtolog sürüjisi indi ulung öň ýolowçy oturgujyny denan ýolowçy mündürse onda onuň ulugy polisiýanyň awtodur bolgusuna alınıp gidilýär we oňa 7000 manat möçüründe pul jerimesi salynýar. Şeýlede ulag eýeleri ýa sürüjiler agşam saat 8-den soňra ulaglaryna aýal ýolu üçin mündürip bilmeýärler diýip efirde atlandyrylmasyndan soran ýagdaýdan Havarlı Balkanly sürüji 27-nji aprelde gurrun berdi. Häkimetleriň 11-nji aprelden başlap Botoks gadagynyň bilen köpçülige maýlym bolan we badylgy berilen kampaniýalary 28-nji aprelde Botox sebäpli işden çykarlan denanlar barada habar bilen jem boldy. Hadatyň çeşmelerini we habarçylaryny görä türkmen howa hemde türkmen demir ýollary do doktor Botoxly onlar çok gıydygelini işden boşadan onu ilan etti. Türkmenistan'da yalara kosmetik amalları ulanandıkları için işten kovulma kovpartiyar. Gozasan da botoks howagatna we demaryol transporta wurlarda işläňdýän diňeňleriň işden çykarylmagyna sebäp boldy. Bu aralykda diňeňleriň öz şahsy durmuşyna gatyşmakdan açaçan nägileligi köpelýär. Adatly Türkmenistanyň daýy habarcylarynyň we çeşmeleriniň söhürlerine görä, gündeňlerde dowdaklaryny botokslar bilen çeşiren we beýleki kosmetika ämmanlary ulanyjy oňlar çyzgýar dese, we oňlarda Uzoq ara kesmeden soň transport gatnawlaryny dikeldiýän Türkmen howa ýollary awia kompaniýasy dodoklaryny Botoks bilen 20 töwere üstüwärdi, san işinden boşatdy. Demir ýollarda işleýän denanlaryň arasynda hem işden çykarylanlaryň en çemeti boldy. Botoksly dodoklary sebäpli 50 töwere ýol bilen işden boşadyldy. Ýene bir näçe ýyl gowusyny ulatmak üçin silikon goýdurun üçin işden çykarylandy.

Türkmenistanary ayaňly gyzlardan Şolwat Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowuň EJF-ne meňdemegini talap edilýändigini habar beripdi. Türkmenistanyň häkimet döwlet bütçejy etdarlary ayaňlygylar okuwçylary we studentler bilen wagtla-wagtla ahlak temalary babatda söhbetdeşlik geçirýänler.